Ondan jelese Merdan Muhammedownyň din yslamymyzyň tersine Pygamber aleýhissalamyň tersine aýdan gürrüňleriniň we şu suratynda döreden şöbheleriniň açyklamasy hakynda. Bu jelesede mowzugymyzda bolsa Merdan Muhammedownyň şol Pygamberimiziň hadysyny okymaklykda eden hyýanaty hakynda we şu hadysy terjime edip mana bermeklikde-de eden hyýanaty hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlar! Bu jelesedäki berjek çykyşym, aýtjak gürrüňlem şol geçenki jelesäň açyklamasy. Geçenki jelesede Merdan Muhammedow Pygamber aleýhissalamyň bir hadysyny bize okap berdi. We şony öz düşünişine görä mana edip berdi. Bir ýeňil-ýelpi aýdar bolsam, gürrüň şuň üstünde boldy, bir näçe adam Okullyýan taýfadan, başga bir taýfadan Medine Münewwerä biz musulman diýip geldiler. Medinäň howasy bulara ýokmany, bir meleçlik bularda döredi. O habary pygamberimize berdiler. Pygamberimiz diýdi, palan ýerde zekat düýele bar. Oşo gidiň şo tak, şol zekat düýeleň süýdünden-de içiň, peşewinden-de içiň diýdi. Olar pygamberimiziň aýdanyna görä geldiler, düýäň balagyň peşewinden-de içdiler, süýdünden-de içdiler, gawy boldular. Emma olar hakyky musulman dälmişdikler, munafykmyşdikler. Oşallyk bilen Pygamber aleyhisselamyň ýaňky çopanyny öldürip we belki bir rowaýatda gelýär, näçe sany çopany öldürip, oşa suratynda maly ogurlap alyp gaçyp gitýär, ýagny düýeleri. Sahabalar bularyň yzyna düşýärler, ýaňkylary tutýarlar, mallary-da alyp öwrüp getirýärler. Pygamber aleyhisselam şolary bir eden etmişlerine görä el-aýaklaryny kesýär. Oşa suratynda gözlerine-de demri gyzdyryp şeýle gözlerine sürme ýalak sürtüpdir şo suratynda olar şo suratynda daşlaň üstünde wurna-wurna ölýärler. Onda Merdan Muhammedow şol geçenki jelesäniň şol okap bermekligini ýa pygamberiň hadysyny bir düýäniň peşewinden-de derman boljakmy, palan boljakmy diýip bir ýok-ýok gürrüňler döretdi ki oň açyklamasy geçenki jelesede geçdi. Ki Amrikanyň-da öz tebipleri, dükderleri we belki Abu Ali Sinaň gürrüňi we belki ýaňky Türkmenistanda şu Türkmenbaşyň öz balasynyň golýazma institutynyň eliniň aşagynda ýazylan kitap ki Muhammet Gaýmaz Türkmeniňki bolsun, şonda-da şoň aýtýan gürrüňi ýaly şu peşewiň, düýäniň peşewiniň derman bolýanlygy hakykat bir ýüze çykyp belli boldy, o geçen jelsäň gürrüňi. Kim eşitjek bolsa şondan eşdar. We belki ikilenji gürrüňde näme boldy ki Merdan Muhammedow heniz şyny bilenak, ýani bir çyndan bir akylsyzlygyň ugurda, şyny bilenak ki düýäň süýdi bişirilmeýär, gaýnadylmaýar. Düýäň süýdi bişirilse, gaýnasa näme bolýar? Çüriýär, derde degmeýär. O gürrüň geçenki jelese geçdi, ony öwürläp men aýtjak bolup öwürläp durmaýyn. Elbetde indi bu jelesäň gürrüňi näme? Bu jelesede ýene şo pygamberimiň hadysyny okyp, Şoň hakynda bir iki ýerde eden hyýanaty bar. Şu hadysa mana bermeklikde we şu hadysy kamyl okymaslykda. Ine-de öz okyşyny zat etşini men başda size eşitdirip bereýin. Pygamber buýruk berýär, getiriň olary diýýär, tapyp nirede bolsa. Soň Fejiýe bihim getiripdirler, tutup tapyp getiripdirler. Feqada'a eýdiýehum we erjuluhum, ýagny ellerini we aýaklaryny kesipdirler. Ýaňky çopany öldürip diýýäni gaçyran adamlary pygamber getir diýýär we buýruk berýär, ellerini kesiň, aýaklaryny kesiň diýýär. Soň we semera a'yunihim we gözünem gyzgyn demir e, bilen oýupdyr. Gözlerinem oýanmyş. We bu taýda gutarýar. Ýaňky nemämiz hadys. Illeşler. Ne pygamber birinji düýäniň e, hassa bolan adamlara düýäniň süýdünden we siýdiginden içiň diýýär, gowulaşjakdyr diýýär. Ondan soň olaram e, gowulaşypdyrlar. Ýöne çopany öldürip düýäni, düýeleri gaçyranmyşlar. Soň pygamberem gahary gelipdir. E, getiriň olary diýipdir, tutup getiripdirler. Soň ellerini we aýaklaryny kesdiripdir. Pikir ediň, el aýagy kesdirip, yzyndan hem gözlerini gyzgyn demir bilen oýup alypdyr. We buny edýän pygamber. Indi bu Ha. Ine lekin hadys okymaklykda-da. arabi okymaklykda-da gaty ýalňyş ýerler kän. Öz aýdyşyna görä, düýşüne görä bir näçe ýyl arabiça okapdyr, emma gynansak-da näçe ýyl mollakan ýa din yslam okuwyny okan adama meňzeş däl. Köpden köp ýerlerde galat okaýar. O gürrüň dursun indi. Indi dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, Merdan Muhammedow şy hadysy okymaklygynda, hadys näme hadysy? Sahih Buharyň hadysy. Hadysy sahih hadys. Barlygyna hiç bir şek ýok ýagny. Emma şu hadysy kamyl okymaýar. Kamylynda näme ýazylgy? Ine eken. Sahih Buhary kitaby meň öňümde. Ştada iki däne rowaýat geligli. Ýagny şu hadys Sahih Buharyda iki ýerde geligli. Ikisiniň-de yzynda bir has bir gürrüň aýtýar. Awal sada näme eken? Babud dawa bi abwabil ibil, ýagny şu düýäniň peşewiniň üsti bilen dawa-derman etmeklik babynda näme diýýär? Ýaňky gürrüňleri aýdypdyr, hadys ony aýdylyşy ýaly geligli. Ýöne näme diýýär? Yzynda Fahaddatani Muhammed ibn Sirin diýýär. Şuny Sahih Buharyň rowaýaty şi. Şuň yzyny okaýmaýar. Näme diýip okaýmaýar? Şuny okysa bir zadyň üti açyljak. Onda diýýär, Enne zalika kana qabla an tenzilul hudud diýýär. Şu Pygamber Hudaýam şulary şu suratynda eli-aýagyny kesip-de, gözlerine demiri gyzdyryp-da, şu suratynda Samara gözlerine sürme çekdi. Ýa şunuň gözüni düýbünden oýup aldy diýen gürrüň-de başga hadyslarda gelýär. Şol hudud, ýagny Hudaý Tagalaň bir ähkamaty şuň hakynda, şuň ýalak adamlaryň hakynda inmezlikden öwünçä diýýär. Onuň şu gepden näme mana çykýar? Pes onda şu wagt şeýle bir zamanda bir ogrular zatlar gelip şeýtsele, pes onda şu zamanyň hokmy däligi çykýar. Emma Merdan Muhammedow näme edýär? Şuny şu form düşündirýär ki, şu günki günde haýsy bir adam ogurlyk bir zat edasa, şony şu formalahym din yslam bir gaty bir wehşigeri, gaty bir gorkunjy din diýip-de adamlara şuny düşündirmedi. Pes onda awal başdan şu hadysy okymaklykda şonuň eden hyýanaty bar ki, şoň yzyny okysa şi belli boljak ki, şu zamanyň hokmy yslamda şi däligi belli boljak. Ikilenjiden o bir rowaýatda, Bamy Semrun Nebi aleýhissalam, Pygamber şol gözlere semer diýe o demri oýla gyzyrt çekmeklikiň hakynda bu tada-da yz ýanyna gelipdir ki, Haulai kawmun, şu ýaňky pygamberiň düýesini ogurlap giden adam bular nähoryň gowuna, bular saraku diýe, ogurladylar diýe, näçe iş edipdirler. We katalu, adam öldüripdirler. Bir, bir adam däl, palança adam öldürdi diýip gelýär. We keferu ba'de imanihim, musulman boldum diýip dur, kafir boldy diýip dur. We harabullaha we rasulehu, Hudaý bilen pygambere zıt gülden bular ters ýok-ýok işler edipdir diýýär. Pes onda şu ýaňky iki bölek gürrüňiňki Sahih Buharyda ol başga bir bapda bir başga bapda gelişini yz okylsa iki gürrüň belli boljak. Bir, Ki şy aýdylýan gürrüňki Pygamber sallam şeýdipdir, Bu hududyň, şeriatyň şu ugurda hökümleriniň nazyl bolmadyk wagty biz onda şu wagt dä şu höküm şu wagt şeýtmeli diýen gürrüň ýok onda. Ikilenjiden-de ýaňky gürrüňki hä bula diňe adam öldürme däl, belki bula dört iş edipdirler, adam öldüripdirler, mal ogurlapdyrlar, adam öldüripdirler. We şo suratynda bar kafir bolupdyrlar, musulman bolandan soňra murtet bolupdyrlar we küllen Hudaý bilen pygamberi-de bular ýok ýok ters zatlary-da edenligi belli bolýar. Bular bir gürrüň. Ikinjiden-de Merdan Muhammedow şu hadysyň terjimesinde hyýanat edildi. O-da näme? Şineleken we semere a'yunahum gelýär-de. Semere diýen näme manasy bar? Semere diýeni demir gyzdyryp, Pygamberimiz şoň gözlerini şeýle sürtdi diýýär-de. Sürtdi diýýär. Emma bu nähili mana berýär? Gözüni diýýär şol demir bilen diýýär, gyzgyn demir bilen oýup aldy diýýär-de. Ine eken bolsa öz aýtýan zadyny oka eşitdirip berýän size men. Şu terjimede hyýanat etýär. Ýogsam semere-de gelýär, semele-de gelýär. Ol semeläň manasy näme, semeräň manasy näme? Ikisini-de men açyklap aýdyp berýän. O-da semeräň manasy ki, Merdan Muhammede şony okaýar. Demir gyzdyryp göze çekmeklige diýilýär. Semele diýende ahyr lam bolýar. Demir gyzdyrypdy gözüni oýmakda almaklyk gelýär. O meşhada bir semeräni okypdy, şoň terjimesinde hyýanat etýär. Dykgat ediň, inäle kem. Diýýär we buýruk berýär, ellerini kesiň, aýaklaryny kesiň diýýär. Soň semera a'ýunihim we gözünem gyzgyn demir bilen oýupdyr. Gözlerinem oýanmyş. Şu etýän hyýanaty şuň. Semerä näme etýän mana etýär gözüni oýupdyr diýip. Indi a'ýun nehum okymaly. Näçe ýyl okan marahym arapçasynda heniz şu bir gözüniň öňündäki duran ybarat ärebi bar hadysda şonda galat okyýar. Semere a'ýunihim diýýär. Haniki bu bir ýalňyş. Ýene-de eýni şon ýalak. Mana berşiň onda dykgat et. Berem gahary gelipdir. Getiriň olary diýipdir. Tutup getiripdirler. Soň ellerini we aýaklaryny kesdiripdir. Pikir ediň, el aýagy kesdirip, yzyndan hem gözlerini gyzgyn demir bilen oýup alypdyr. We muny edýän pygamber. Näme sen oýda? Dykgat edýäňmi? Semeräň manysyny gidin takyk ediň. Ha, semeräň manysy gözi oýup almaklyk däl. Belki demir gyzdyrypdyr şolaň gözlerini çekmeklik. Elbetde, muň hakynda-da rowaýat gelýär. Pygamber Hudaý şolary demiri gyzdyryp bar gözüne çekdi diýen rowaýat-da bar. Demiri gyzdyryp gözüni şeýle oýup aldy diýen rowaýat-da bar. Pygamberimiz nädip beýtdika? Nädekem? Bu-da şol Hadysyň açyklamasynda gelýär. Bir hadys bolýar, bir şerh hadys bolýar. Hadys bolup, hadysy kamyl okaýan agzyndan bir zat kesýär, musulmançylykdan adamlary gorkuzjak bolup başyna gyý. We hadys bar bolsa, hadysyň açyklamasy-da bar. Kuran bolsa tefsiri bar. Hadys bolsa şerhi bar, açyklamasy bar. Açyklamasyna baranda näme bolýar? Ine, ine, Umdatul Kary, Şerhi Sahih Buharyň şerhinde Ine-de kem şoň aýny Babu dawa fi ebwabil ibil, şu düýeleň peşew bilen dawa etmeklik diýen babyň içinde näme diýýär? Kale Katadetu razyýallahu anhu, rahimehullah näme diýýär? We innema semelehumun nebiyyu sallallahu aleýhi we sellem. Pygamber Hudaý şolaryň gözlerine demir bilen şu suwdan çekdi diýip mana sen o bir rowaýata görä ýa semele diýşi ýalak gözlerini demir bilen gyzgyn demir oýup aldy diýşi ýalak näme diýip etdi diýýär li'ennehum semelu a'yunar ru'at diýýär pygambaryň çopanlaryny şeýdipdirler diýýär şu kafirler eken Medinä gelýärler ýalandan men musulman diýip O şowsuna mezizleýärler, pygamberimiz baryň gidiň palan ýerde şeýle şeýle dawa derman ediň düýäniň peşewi bilen süýdi bilen diýende, ol kafirler gidip şony içipde gawy bolanlaryndan soňram aýnan pygamber aleyhissalam çopanyny öldüripdirler, el-aýagyny kesipdirler we şo-da gözlerine demir gyzdyryp pygamber çopanyň gözüni oýup çykarypdyrlar diýýär. Bir rowaýatda-da inen eken, ozam o taýda ýene-de Şo indi şo bapda iki ýerde gelýär, açyklap gelýär. Faalu bir-ra'i gelýär, a'yunar ru'at gelýär. Bir çopan etde gelýär, palança çopan etde gelýär. Şo çopanlary öldüripdirler, el-aýaklaryny kesipdirler we şo suratynda gözlerini demir bilen, gyzgyn demir oýup çykarypdyrlar diýýär. Hop, pygamber näme şeýdipdir? Hop, yslam dinimizde, belki bütin dünýede-de bir bar düzgün umumy suratynda. Her bir ýurduň özüniň düzgüni bolýar. Ha, Pygamberden en şey etçi ýalak edip duranda. Etçi ýalak eden bolsa, gelip-de mundan şu suratynda pygamberimize bir ýaman-ýaman kepleri aýtmaklygyň näme manasy bar? Pygamber etçi ýalak edipdir. Täze bu gürrüňde haçan dörewli? Heniz hudud nazyl bolmadyk wagtynda. Indi görde näçe zat bolýar şi Pygamber Hudaýyň ýanyna gelen adamlar ki, men musulman diýip. Bir bolýar, musulman men diýip adam öldürýär. Bir bolýa musulman men diýip adam öldürýä oşa suratynda mally ogurlap gitýä. Bir bolýa ýok diňe mal ogurlaýa. Bir bolýa mala ogurlamaklyga teýýarlyk tapýa. Inede kem 33-nji aýat 34-nji aýat sure Maidäni barda okyň. Innema jezaul-lezine yuharibunallaha we rasulehu en yukattalu bir. Ew ýusallabu, iki, ew tukatta aýdihim we erjuluhum min hilaf, ýa, bu-da üçlenji, ew ýunfew minel ard, dördünji. Dört höküm bar. Kime? Ýaňky, ýuharibunallaha we rasulehu. Hudaý bilen pygambere ters duranlar bar, ýaňky çopanlar ýaly. Şu eger fakt adam öldürenler bolsa, onda öldürmeklik şerigatyň inen eken, 33-den 34-nji aýatynda Kuranda gelýär. Hem adam öldürip, hem-de mal ogurlap gidenler bolsa, keşde şeýdipdirler, Ew ýusallabu, onda olar, hol haçperestleriň hajy bar-a, selip bar, şoňa atmaklyga Kuran höküm beripdir. Ew tukatta aýdihim, ýa eli-aýaklary kesilmeli, haçan ogurlyk eden bolsa, bu yslamyň öz bir bar hökmi ýa. Onam aýtjak bolýanym, pygamberimize şada şuň gelip şu suratynda, ýaman erbet suratynda pygamber bolup şeýdipdir diýip-de, Pygamberimize ýüzlenmekligi näme üçin Pygamber şeýdipdir? Çünki şolar şeýdipdirler. Etçi ýaly edipdir Pygamber sallam. Ki öwürläp bir adam jüret etmän şeýtmeklige. Ine eken bolýar. Bu gürrüň tagryben belli boldy. Indi muny okyp, yzyndan bir aýtýan kep bar. Onda gulak asaýlyň. Bolupdyr. We muny edýän pygamber. Indi bu Şu hadysyň düýe siýdigini içýän ýerindenmi tutjak ýa-da pygamberiň o zalymlygyndanmy tutjak, ine siz özüňiz neme ediň. Ýagny. Pygamber gaty jellat bir adam bolan bolmalyda bu zatlary edip bilýän bolsa. Ýogsam Dykgat edýärsiň näme? Ýaňky hadysy okymaklygynda ewadyny kesmeklikden soňra okypda semere dogry mana bermezlikden soňra hadysyň şerhine barmaz ýerden pygamber näme şeýdipdir hä olar şeýdipdirle şony pygamber şeýdipdir hä ony etşi ýalak edipdir diýen bir adalat ýüze çykjakda Pygamberimize haçan nauzubilla ýa Allah gorysyn Pygamberimize haçan zalym diýip bolar? Ol wagt eke pygamber edilmedigiň garşysyna şondan ezafa bir zat eden bolsa bilýäňmi? Edilmedik işi eden bolsa, ýa edilen işiň garşysynda ondan ezafarak eden bolsa ştada zalym diýýän gürrüň döreýär. Wagtyky bulaň özleri gelip suratynda şoň Şeýdende bolsa, pygambaryň düýe çopanlaryny öldüripdir-le, eli-aýagyny kesipdir-le, gözlerini gyzgyn demir bilen oýup çykaran-da bolsa, pygamberimiz şonuň etişi ýaly etmekligini eden bolsa, ştada zalymlyklyk nirden döreýär, jellatlyklyk nirden döreýär? Merdan Muhammedow, sen eger zalyma zalym diýjek bolsaň, jellada jellat diýjek bolsaň, ine şu ýehudylar bar, Sehýonistler bar, sen şolara arka çykygyly, sen şolara kömekçi bolup ýarsyň, sen eger diýmeli bolsa inäneken Filistindäki musulmanlar eke şo tada awaldan öz ýurtlary döwleti Osmanyda-da şo tak hatda ýazgylar bar ortada şol filistiniler şol ýehudylar beýläk şeýläk näme etjeklerini bilmän gaçyp ýärkäle jaý beren musulmanlar sen eger birine jellat diýmek bolsaň birine zalym diýmek bolsaň häki türkmeniň ýersize ýer berseň ýerlini ýerden çykarar öýlini öýsüze öý berseň öýlini öýden çykarar diýýän sähýonistler şu günki gün şoparym şu tada 40 müň nefere golaý adam öldürgilike köpüsi çagajyk köpüsi zenana sen eger zalym diýmeli bolsaň jellat diýmeli bolsaň gel Şol arka çykyp duran adamlaňa diýsen ýaly. Neňki biziň pygamberimiz eke şolaň etişi ýalak edipdir ýaly. Ondan soň bu näme diýýäňi aýdan gürrüňine bu diýýä hadysyň näme niresinden aýdaýyn diýýä-de. Düýäň peşewinden aýdaýyn diýýä. Düýäň peşewini aýtmaklyk gerekkä. Düýäň peşewini gürrüň belli boldy. Amerikan öz web saýtlaryndan, sahypalaryndan belli boldy. Men inşallah şi geçen postuny aşagyna goýarlar. Goýguldyr. Munda-da goýarlar inşallah taala. Özüňiz syn etdäň görüň, serç etdäň görüň. Oşa suratynda eger fars dilinde ýazsaň-a fakat edrare şotor ýaz. Düýäniň siýdigi bir topar ýazgyly zatlar ki Ebu Ali Sinadyr, ulakan-ulakan tebipler şoň hakynda şeýle peýda barlygyny aýdypdyrlar. Türkmen dilinde-de o bir biten kitap boldy Muhammet Gaýmazyň kitaby. O-da şoň şotoryny ýazypdyrlar. Ol düýäniň peşewinde seniň zat aýtmaklygyň gerek ýok. O pygamberimiz suratynda şeýle bir Etiş ýaly edipde sen nauzubilla gelip oňa beý diýmekligiň muny sen türkmen myrza bir zat bolsa içiňe ýak diýýär bu gürrüňler. Soramda näme diýýär? Akmak haýdar akyl diýip tentek özüni sag saýar diýýärler şi bilýäňmi? Soramda näme diýýär? Nesihat beren kişi bolýar. Ogullar beýdip bermeli-dä, şeýdip bermeli-dä diýip. Öz aýtýanyna gulak asam. Bu zatlary edip bilýän bolsa, Ýogsam başgada başgaça-da çözgütler bar günümizde ine ogurlary öldürip aýaklaryny ellerini kesip gözlerini goýup ýörme. Ýok. Eýle edilmesi edilen wagtda netije berýärmi? Ýok. Sowatsyz adamlar elmydama edýän bolsa edip biler ýöne men Şeýlemi? Netije berýänligi, bermeýänligi yslamyň kanunlarynyň, düzgünleriniň peýda berýänligi, bermeýänligi köre belli gürrüň. Ine älem Arabystan. Arabystan döwleti, fasyk döwleti-de bolsa, azyndan az ogryň elini kesýärler. Arabystana giden adamlar bilýändir. Parahatçylyk hemme tükana açykdy, eger-eger bir däne ogry tapmarsyň. Bir däne ogry tapmarsyň. Nämäň bereketine? Şu yslamyň hökmüniň bereketini. Emma başgaky ýurtlary görüň. Amerikany görüň, Italiýany görüň, kül Ewropany görüň, Garby görüň, Batyny görüň. Aýa şu yslamyň şu hökmi ýörimedigi dereklirämi näme? Tamam zyndanlar doly. Goşa suratynda ogurlyklar gülmegin känelýär. Ine-de kim Taliban Afganistan. Sada adamlar diýip Düşümsiz adamlar şeýtýä diýýä-da. Talyban hökümete ýetende nagadar dil ýetirdiler ki, sakgally adamlar syýasat biljekmi diýip. Näle kem görýärsiň-a. Bahaçylyk diýen zat küle ýitigli. Çörekde sepe duran tapmarsyň Afganystanda. Pomp benzinde-de petrol. Tepip duran tapmarsyň. Men öz şo ussatlam bar diýen ýalak, şägirtlem bar diýen ýalak maňa. Oşa suratynda men şo taýda ulamalar bilen haşyny habarlaşyp durun. Arada-da bir kary saplaň biri Amanullah hun diýdi. Asan awal öý başynda bir itdir diýýär-de. Öý başynda it bardyr diýýär. Ogry gelamasyn bir zat edemez. Itleň-ä hemmesini ýogatdylar diýýär. Ha dagda dümende çopany kowalama diýýär. Gapylaryň hemmesi açyk diýýär. Öýüň gapylary açyk, hatda gyzyl satýanlaryň gapysy açyk. Nämäň berekedine? Yslamyň kanunynyň ýöreýmekligiň berekedine. Merdan Muhammedow şi hakynda sen ýalak bir ylymsyz bilimsiz adamlaň yslamyň kanunlarynyň gawlugy hakynda seňkä gulak asmalymy ýa ýok ine kim köre belli türkmen bir zat bolsa näme diýer mese mälim diýerdi mes mes adam akly ýok bolýar bilmeýär düşünmeýär emma şu zatlaryň hakykatlygy şu zatlaryň bir musulmançylyk yslamy jamaany düzgüni içer maşgala ýer ýurduň abadanlygy yslamyň höküminden bolýanlygy bir köre belli belki mese belli. Olam bi düşümlerini nirden alypdyr bilýäňmi näme diýýär ol aýratyn gulak. 4 ýyl hakykatdan şeýle ynanyp kabul edýärdim. Soň ýöne arapçany öwrenip okap başlan wagtym eýle zatlaryň ýokdugyny görýän. Eýle zat ýok. Arapçany okapdyr bende. Arapçany okap heniz Semura hadysda gelýär-de, eýni bir açyk bir Semere a'ýunihim okyýar. Heniz ybarat erebi öwünde dur. Şony dogry okymaklygy başaranak. Mana bermeklikde de ki bolup dur, ýalňyş mana berip dur. Rowaýat etmeklikde öwüne ardanyp, kedip-de hyýanat edip dur. Hadysda men gürrüň berýän diýip, hadysyň şerhinden habary ýok. Aýat hady aýatdan kepleýän men diýip, aýatyň tefsirinden habary ýok. Oşol ýalak adamlar musulman dogrulam. Allah Taala haýyr etsin. Eý besa şerri berengizet Huda ki haýry ma derem başat. Bi Allah Taala razy bolsun. Bu zatlar bir sebäp bolýar. Yslam dininiň ösmekligine, musulmanlygyň öňküden-de beter din yslama gaýym durmaklygyna. Nälekin şy Merdan Muhammedow ýalak adamlar Türkmenistan ýurdundan Daşary ýurda çykan kişi bolup şu forum musulmançylygyň tersini kepläp dur. Şu nämäň alamaty? Türkmenistan milletide türkmen il arasynda diýanat güýçlenip barýar. Häki türkmen haşy Seljugylara baş bolup Osmanylara baş bolup döwleti Osmanyny döredip belki döwleti Seljugyny döredip häki şu türkmen şu türkmeniň aýaga galmaklygyndan gorkýan kafirler şunýalak bir kafiriň birini öwe salyp Bolar-bolmaz samsyk kepleri bilen täze musulman bolýarlar we gadym musulmanlaryň musulmançylyga gaýymlaşýanlygyndan gaýga galyp, ýamaşjadan bu türkmen aýaga galamasyn diýip, şeýdip durlar. Belki bi muňa-da bir hoşluk inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Jezakumullah. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.